ölüm ýasagyna başy ýeten bir baýyň 3 tane ýetişen ogly bar eken. Emma olardan ata halyň niçik diýip habar tutan bolmanlar. Näderini bilmedik baý, owaň akyllarynyň ýanyna gelmegi sargapdyr. Ondan masa sorapdyr. Akyllarym oňa näme etmeliligini salgy beripdir. Baý, akyllarym öwredenine eýerip, ilki ogullarının ulusyny, soňra ortanjysyny, iň soňundan kiçisini, her birini aýry-aýrylykda ýanyna çagyrypdyr da, plan ýerde bir hum gyzyl gömüp goýanlaryň. Ony ýeke saňa aýdýan. Men ölenimden soň doganlaryňa bildirmän, ýeke özüň alarsyň da tüçar baý bolarsyň diýipdir. Şundan soň doganlar baýa biri-birinden gowy hyzmat edip ugrapdyrlar. Ahir bir gün baý aradan çykypdyr. Doganlaryň iki ulusy onu jaýlamak bilen başagy bolup ýörke, olaryň körpeti barypdyr da baýyň gömüp goýan humuny tap alypdyr. Hiç kime görkezmän getirip elin bir ýerde gizläp goýupdyr. Soňam sır bildirmän gelip doganlaryna kömekleşen bolup beripdir. Şeýdip bular atatyny jaýlap, oň aşyny suwuny beripdirler. Şondan soň olaň ulusy humun gömülen ýerine barypdyr. Görse, hum da ýok zatda. Ondan soň ortanjysy şol ýere gidipdir. Bu da iki elini buruna sokup gaýdyp gelipdir. Hilegärlik edip sır bildirmedik üçin kiçi doganam ol ýerde örüşdiren bolupdyr. On hiç tapman geljege näme özüňe de belli. Şeýdip bular deň dawagar bolýar durberýärler. Biri-birine humy sen alansyň da sen alansyň, sen tapda sen tap bolup tutýarlar bir tükezdiwana. Ahir näme derler bilmän, plan ýurdun bir gyýt paçaty barmyş. Ol islendik dawany ören adyllyk bilen çödýärmiş. Ýörüň şoňa gideliň de dawamydy düşünürliň diýip gyýt paçaň mekanyna gaýdýarlar. Ad ýörek, köp ýörek, ahir oň ýurduna ýetýärler. Ejada ruhsat sorap, oň arz jaýyna baryp, öz ýagdaýlaryndan habardar edýärler. Gyýt paça bularyň dawatyny dinleýärdi. Munyňa çylşyrymly dawa dälle. Onuň ha derrew açarys. Ýöne ondan öňürti siz maňa başga bir meseleň çödügini tapmagy kömek edin diýip gurrunmy dowam edenmiş. Biler bolsaňyz, men ýan göze görünen gyýt makalym kakam uly paçady. Menem şagydy özüňde belli. Ähli erk ygtyýar özümde mükäýderdim. Şoň üçinem weziriň ogly bilen halaşyp, oň bilen toý tutmak wagdalaşyp ýördim. Enem atam meni durmuşa çykarmakçy boldylar. Men üçin adara galyp ýörmäň. Öz seçip saýlanym bar diýip, enem atama ýagdaýymy düşündirdim. Kakam bu sözümi eşitip ör gökden geldi. Ýok gyýdym, o diýýanyň bolmaz. Sen şagydy, şadada da durmuşa çykarsyň diýip dıdat durdy. Şo barmanada kakam bilen gowy görüşýän başga bir paça oğul üçin maňa sagşylyk geldi. Kakamyň gökdäki bilegi ýerde gowuşdy. Ur tutkuda boldy, tähädme çenni bellediler. Şoňam gelip genazlar meni o ýurda allalar ötä etdiler. Toy tomaşa tutuldy, bide de nikah geldi. Gallyk şadada bilen iki çäk. Şol wagt öz halaşyn ýigdim ýadyma düşüp, men uludan demim allym. Bu ýagdaýy gören şadada, ýer gyýdy. Näme beýle ullan demiňiz alýarsyňyz diýip sorady. Menem dogrymdan gelmek makul bildim. Öz söýýän ýigdime gowuşup bilmänme gynanyp, şeýle diýänlerimi aç-açan aýtdym. Şa oglum edep tertipli, akıllı başlı ýigit bolup çykdy. Beýle bolsa, menden saňa zawal ýok. Men kişiň söýgülisi bilen döwran sürüp bagtly bolup bilmerim. Bar Allah ýarym, ýoluň açyk bolsun diýdi de, garanky gijäň içinde hiç kime duýdurman, meni ýola saly goýberdi. Menem öz söýgülisine gowuşak gyýdy, gorky ürkünem ýada salman haýdap gelýärdim bolýan.
iki padşalyň ortasyndaky çöllüği kesip gelýärkäm, dur bolşup bir topar alamançy daşymy gawaýdy. Olaryň başyny ekenlenip has golaýma geldi-de, giýjäň biýmahal çagy ýeki özümiň bir ýerlerde näme iş edip ýörenmi sorady. Menem özümiň şagyzdygymy, soňraky wakalary birin aýdyp berdim. Men ýagdaýymy eşitip, ol ýollaşyna garap, muňa hiç hil adar bermäliyim. Şadada şeýle ansaplylyk edip, gyzy öz halayan ýigdiniň hatiratyna ýoly salyp goýberen bolsa, bidem beýinsaplyk etmäliyim. Goý öz söýgüsine goşdum diýdi. Şeýdip men bulardanam aman sap otuldum. Giýjäň bir mahal gelip, söýýän ýigdimiň gapysyny kakdym. Ol daş sykdy, onda men dur. Ol ank-tank bolup, "Hani seni durmuşa çykarmadylarmy näme?" diýip sorady. Menem bolan zatlar muňa da birin görnüm berdim de, "Innem anha senki bolmaga geldim" diýdim. Ol bir salym oýlanyp durdy da, "Ay ýok, men seni alyp biljek däl. Sebäp diýsem, padşaň oglum maňa hormat edip senden geçipdir. Alamançylaram şey edipdir. Ýer onsoň, men şolarça ýokmuşummy? Men sen nikalaşyn ýigdiň hatiratyna öz söýgümi pida etmesem namartladygym bolar. Bar gidiber, ýoluň ak bolsun" diýdi. Men halaşýan ýigdimden bu sözleri eşitip gallym bir adara. Näme edip näme goýjagymy da bilmän aljyradym. Aljyrma diýalam däl, hayal ýagyrlyk etsem ýalançy ýaktylyp barýar. İyi örmänkä meselän çöp döwüni ýaly etmesem, gep ýatsa boljagym görnüp dur. Ana onsoň daň atmanka toýma edilen ýere ýeteýin, görýän welin, men bagtym şo şadada bagly bolara çemeldiýdim de, ýene ýydyma dolandym. Görsem, hälki alamançylar çinnidem gitmän ekenler. Hay, bu gedege sypdyrmadylar o diýen gorku bilen olaň ýanyna golaýlaşdym. Dogrudanam, olar bir-birine iýgençip, öz aýagy bilen gelen şeýle maşgalany elimizden giderdik. Innehe beýtmer diýip keselle kakşy uradylar. Ýöne olaryň başyny "Anteteňi ketin" diýip nökerlerine haýbadatdy da, ýene menden inni näme üçin ýydyma gaýdanymy sorady. Menem bolşy ýaly aýtdym. Bularam ýene ansaplyk edip degmediler. Aýgara şey edip howa ýatylmanka, helk toýma edilen ýere ýene de geldim. Bardym şadadan ýanyna. Bolup geçen işlerim bir aýdyp berdim. Olam ünsü diňledi de, "Innehe men sana asalam öýlenip bilmen. Söýgüň hormatyna alamançylaram rehim eden bolsa, men inni şol gedip ýören beýkärleçe de ýokmuşummy? Men beýle beýinsap dällerim. Bar öz söýgüliňe goş diýip, ýene ýydyma gaýtaryp goýberdi. Söýgüligdim bolsa näme diýense de aýan. Gaýtadan baranmyň peýda bermejegim görnüp dur. Menem başga alaş tapman, atam öýüme gaýdy berdim. Gelenimden soň atam eneme ýagdaýymy aýtdym. Kakam bu işde özüni köp derecede günäkär hasaplap, padşalygyny maňa bagş etdi. Şondan bäri men gyýt halyma ýurduma da şalyk edip ýördüm. Hawa, inni aýdym göreýin. Men bilen toý tutulan şadada insaplymy, ýolly ýolugan alamançylar. Ya bolmasa da men bilen halaşan ýigit. Şularyň haýsy has mamla. Paçaq ýygyň gurrunun diňden üç dogan pikire çümüpdir. Ahir olaryň ulusy, elbetde, sen bilen toý tutulan şadada insaply. Ol gyýdyň odal kim bilen halaşanyny ünsen bermellär. Sebäp diýsem, nikah bilen soň sen şoňky bolýan ahyry. Diýmek, ol söýgüň hatiratyna öz nikahyny pida beripdir. Şoňa görä juda insaply bolýar diýipdir. Agas sözünün soňlaryna mehettel gurruňy ortanyjy dogan alyp göteripdir. Diýsen diýmeseňem,
mene gyýdyň başdan föýçüp ýören ýigidini ägirt görýän. Hey görüňä, ömür boý arzulap ýören gyýdy aýagy bilenjik üstüne gelýärem bolýan. Beýleklen ödüne goýan hormatynyň haky üçin söýgüdün pida berýär oturup berýär. Aýyo, ansaplylyk mundan ýokary bolmaz. Nowat doganlaryň iň kiçidine ýetýär. Aýyo agalar, beýle däl. İşi pişeti ýol urup, ýyly çürkäp ýörmek bolan alamançylardan, galtamanlardan ansaplylyk eden ýok bu taýda. Hey şolaryň zada new sagrar diýip kim aýdar? Ýöne hak söýgü bularam amana getiripdir. Ýen onsoň hey ansap diýeniň şondan öňe geçermi? Han aýdyn da diýä bolyn, gurruňy gyýt paça goşulýa-da. Aýtsak ýagşyt, ataňyzdan galan humum sen çykar. Alamançylaryň insaplylygyna akly eten ogryň öz biinsaplygynyň elçekmäge gaýraty çatmadylar diýip kesir aýdypdyr. Doganyň iňçidi sizin pähimiňizde hem adalatlygyňyza haýran galaýmaly. Ýörüň agalar, humy görkezden diýip, gyýdyň öňünde taqdim edip, ondan urgsa dalyp, agalary bilen ýola düşüpdir.